Gysgaça aýtsam, her gowy adamyň ýanynda akmak adamlar-da tapylýar-da. Şu gadymdan bolýan zat-da. Her gowy adamyň ýanynda akmak adamlar tapylýar. O aňyrdan gelýän adam şo gowy adama didarlaşjak diýip gelýär-de. Oň töweregindäki akmaklary görüp, akmak diýýäňiz näme sizde akyly kemräk. Hawa, akmagrak adamlary görüp ýüregi agyrýar. Ol bolýan zat-da, o köneden bar zat-da. Oňa ýenesi akylly bolup duranymyz uly nygmatdyr. Ýogsa Adamlaň ýaşaýşy zaman şeýle bolupdyr. Ýogsa gadym türkmen kefiň yzynda dä bir mert milletdä. Oňam hatda bir zenanalar-da heleý, heleý-de diýýäňiz dämi siz? Zenanalar-da kefiň yzynda bolsa, aý palan heleý ýaly bolup durmasana diýýämiş. Zenanlaň-da hemmesi kefiň yzynda dämiş, birniçesi kefiň yzyndamiş. Emme indi näme ol erkek heleý hemme kesin ýüzündäki bolupdyr. Oňam türkmen heleý ýaly bolup ýörme diýýä. Ahyr zaman da bir näçe zady eşitmänşik bolmaly bolýa, görmänşik bolmaly bolýa. Özüň batyr kişi etmeli bolýa, çäre ýok. Ýaradan Alla iki dünýäňizi abat etsin. Kepi keplän kepçi däldir, kepi inlän kepçidir diýipdir-dä köne türkmenler. Ony eşitmänşik bolmaly. Ýogsa bir tohar adamlar bolýa, biziň özümize kepleýärler ýa on ýyl bäri derdini, kynçylygyny gelip biziň ýanymyza gelip çözüpdi bular. Men näme edeýin Karyjan diýip, aýal doganynyň dada kynçylygyny gelip ýanymyzda çözüpdi. Gapdan çykyp barýarka-da ýene ýamanlap başlaýar. Ony derisini boýnuna getirseň boljak, ýöne Hudaý üçin eşitmänşik bolunýar-da. Ýol şo-da. Allaň söýýän ýoly we Resulullah janyň derman ýoly şoda. Ýogsa, Hä, sen nädiň şol diýip, ony dersini boýnuna getirseň boljak tarap garaçy-da bolsa, molla-da bolsa, heleý-de bolsa, erkek-de bolsa. Ýöne Resulullah jan aýdýanmyş, Wah, meň ummatymdan-da Ebu Zamzam ýaly tapylmazmyka diýipdir. Ýa Resulallah, Ebu Zamzam näme bolýar diýipdirler. Onda o bir adam günde ertin aýdýanmyş, Allahümme inni kad wehebtu nefsi we irdi leke. Hudaýa her kim maňa degse, abraýyma degse men şony geçdim diýenmiş. Allaha köp şükür niçe ýyl bäri ýadyma düşende aýtýan Allahümme inni kad wehebtu nefsi we irdi leke size-de aýtýan, size-de aýtýan. Inşallah kyýamat mahşer meýdanynda görersiňiz men bir adamyň ýakasyny tutmaryn hiç wagtda. Resulullah jandan haýa ederin ummatynyň ýakasyny tutmaga. Allah maksadyňyza ýetirsin, müň ýerde bereket bersin. Wesselamu aleýkum.